Merhaba arkadaşlar, bizim tökötüşümüzde Türkmenistan'ın Döwlet Medeniyet Merkezi'nin Döwlet Kitapxanasynyň hünärmeni Bigoder Mähmedowa. Bigoder gençe gepleşmede hoş gördük. Atalar sözü hatapdaky belgiler hataplap çıkarıp bolmayan yeketek hadis bolupdyr. Sebäbi atalar sözünde her bir adam öz pikir dünýäsi bilen beýan etýär. Burumuşlar dogrudan başlatak. Şu atalar sözünde her bir sanly biz hüwes bilen dinleýäse, her bir çykyş ediyen bilim işgärleriniň ýokary okuw mekdeplerine kama golumlaryň her biriniň aýdýan sözü biziň şu geljekki ötüp gelýän nesillerimize, ýaşlarymyza şu edep berbiýe barada, edim kılym barada, şolaryň biziň geçmişimizi öwrenmek barada şu uly terbiýetçilik ähemni görkezip durýar. Şu atalar sözünde her bir aýdylýan rivayetler, tymsallar hem şu biziň ýaşlarymyza iň bärkisi şu diňe bir ýaşlar däl, orta ýaşanlar ýakarlarym şoňa uly hüwes bilen dinleýärdi. Şol ýa biziň diýe ömrümizde işitmedik zatlarymyz işitýärdik. Men köpçüligiň içine köp çykam soň bilýän şu zatlary. Mehriban arkadaşymyň Paýhas Çeşmet kitabyny bize sowut berdi de şoň içindäki her bir atalar sözüniň rivayetlerdir, tymsallaryny biz gelýän her bir okuyuculara gelýän taliplerimiz şol Suriýada daýda bize şu Paýhas Çeşmetinden bir näçe atalar sözüni öwrenmäge mollum bize aýtdy. Nähilini bilýäňiz diýenni men şolara uly hüwes bilen şolaryň atalar sözüniň tymsallaryny, rivayetlerini şolara tap berýän. Paýhas Çeşmeti kitabynda şeýler aýdýan atalar sözü bar. Der gadryny dergär biler, yer gadryny kärgär. Eğer bu tuvalı siz öz pikiriniz beyan etmeden öňürde bu tuvalı ileşlerimize goýulyň, ileşlerimiz näme pikirde kan? Zer gadryny zergär bilen yer gadryny kärgär diýen akyllardan iň zeruri adam hünärli bolmagy näwtýär. Zergär öz ýaşaýan zatlaryndan gadryny bilýär. Sebäbi olar ýasama üçin azap zekini sarf edýär. Hem adamlara zergärlik hem başartmaýar. Ol hem köp zähmet okuyum talap edýär. Daýhan ýere ihlas edýär we keçinden kemal tapýar. Ýere ihlas etseň har bolmajaklagyny hem näwtýär. Haýskäde işleseň de hem iki blokly pile ýapyşmaň aýygy ýok. Ene toprak yer biziň eklenjimizdir hem daýhan üçin bolsa mukaddesdir. Kärgär diýmek türkmen we sözlüğümizde de şol kärgär daýhan iki diýdi. Bilir gadryny dergär biler diýilýän adam her bir özüniň etýän işini gatyr kymmatyny goýýar. Özü goýsa da şol halk şol edin işini özüniň bahasyny aýdyp bilýär. Şoň haýsy bir daýhan bolsyn, dergär bolsyn, ussa bolsyn şol halk seni eger şol işine özüň ökde bolsaň halk seni saýla bilýär. Bir ýaş oğlan bir hili özü göwün çökkünlük edip bir owatyny bir dany kişiň ýanyna barýar. Barýada dostlarynyň ýadyndan çykaryp barýanyny, bir goňşy golamlarynyň hiç ilimiň bilen gyzyklanmaýanyny, bir hili özüniň göwüniniň çökkünligini şol koçaň danaň ýanyna gurrun berýär. Onu bir dana kişi diýär, ertirgele diýär, men diýär şol gaty işim köpde diýär. Onu da bu oğlan ýok diýär. Men diýär şu niýetiň bilen gurlaşatym gelýär, şu niýe men siziň maslahatyňyzy işletim gelýär diýär. Onuň bu goja ahyry bana bir elini owadan gasly bir göwher gasly ýüzük berýär. Bar diýär şunu gitdi diýär, bazarda satyp geldi. Bu oğlan şu ýüzük alýarda bazara gitdi. Ýöne diýär, men niýe 40 tylladan bäri bermeniň diýär. Onuň barýa bolyn bir ýüzügini bazardaky adamlara görkezýär boly. Olar bir azrak kümüş filosoriýalar
Ya olmasa mis pulosoriyalar hiç bir mını gızıl pulosoran aklarda mını satman idina aytya. Geliya da aytya, anha diye men badara bardım mol siz 40 tıllardan meri bermediydiniz diye. Emma mını bir diye 3-4 tanak diye kümüş pula soradılar diye, mis pula soradılar diye. Mını hiç var gızıl pula soramadılar deyip o koca danıkşa aydiya da onun aydiya danıkşı ay bor diye bar diye plan yerde bir derger vardır diye. Şunu bar da gör köz diye. Şol öyle baka keser şunu diye. Onun bu oğlan şu dergerin yanına bar yavulun bunu görüye de derger minniye bana diye 50 tıllat pul verecek diye. Tinniye bana koy git diye. Onu oğlan aydiya. Neyim çünkü men bazara varamda diye şunça bakadı sorudular. Asen olsa diye bir diye danık şeyin aydan pulunum yokor baka veriyanız diye. Bunun diye kımmatı başkadır diye. Onun bu oğlan bir hili neyim edeceğini bilen aktı. O derger tanıman son koyumu gidip bilen ak. Onun men niyemin çünkü ertireler men bunu koyup gitmeyin diye. Onun şey diyede bir geliye de şeyle deyip ay diyede onun aytya oğlum diye görüyem diye sen niye ödün min yanıma gelende diye göğün çökkün geldin diye olliye sen öd yürüngü diye şol töwerek taşın sana hamanı üns vermeyen yalakı senden taşlaşan yalakı gördüm diye. Emma de gör şu yüzüğü diye sen dergerin yanına erttin olun diye olliye men aydan pulum donum diye yokor baka verdi diye on sebebim diye dergadırını derger biler deyip diye bizim ata-babalarımız aydık geçiptir diye ol derger bolan son diye iyiyem son diye kımmat bakalı diye yüzük doğunu son diye gövhür doğunu ol iyiyem aydıp dur ol başka adamlar düşünmeye diye senin özünü diye layık bir kâr sayla var diye şonu sen özünü diye gov yollaşım kadar bilersin gov dostum kadar bilersin sen ya hiç ruhtan adam düşmürlerler o ruhun hemişe bay olmalıdır deyip şol oğluna şol dağınık şey gönüllük verip koyuveriyor. Doğru. Sözü bilene ait değil ve ilçine aitliyor. Sebebi her bir dağın kadını bilecek adama özün yaşlı geçecek mi ya da olmasa da islenip durmuşta birine maslahat verecek mi? Şunu düşünecek adama maslahat vermeliği var da beyan edilen söz. Yani her bir adamın plan hili plan yerde zat var deyip islenip bir durmuş vakalar gurrun berenin bilenem şoňa şol adam düşünýärmi düşünen okmeny soraw ýerem şu ýerde durýar. Öňem bir daýhan näşeler bar diýe çalasyndyk bilen ýer adar berdi. Mon geçip barýan bir barly adamym ýankyn tynap durýardy. Behdiýe mon hamala diýerdiň diýe pilli elini diýe öz hereket edip duran ýaly. Ene biraz wagt tynap durdy diýe daýhanyna salam berip diýe nämen hikmeti hamala diýerdiň pil öz-özüni işläp duran ýaly diýip daýhana sual bilen ýüzlenene daýhana diýe men kiçilikden bäri diýe eklenjim gazancym şu pil bilen baglanyşyk galýar. Şonuň üçin men näme ihlasymy pile berýän diýip şeýle jogap berýär. Sebebi daýhan şol daýhançylyň ustady bolup durýar. Her bir zadyň esasy ustady işi ýokary derejede gallarýar diýsek, bizi seredýän tomoşaçylar bolan biziň bilen alalaşdylar gerek. Bir daýda berjek indiki sualymyz synyň göwün öseyik tutmady. Bu sualy ile işlermi däl pikirde kan? Synyň göwün öseyik tutmaz. Daş töweremizde insanlara synançykly hormat bilen garamagyny näwtýär. İnsanyň göwüni näzikdir. Şonu her bir dilden çykan bolgusy söz onjadyp biler. Adamlaryň synalary döwülse seýitläp bolar. Inna synyň göwüni seýitläp bolmaz. Halk arasynda tijarety biter, söz ýaraty bitmez diýen nakyldan kim insanlaryň göwüni döwmeli däligini halk arasynda aýdyllar. Yanındaki adama her bir aytjak sözüňi oýlanyp aýtmaly.
Sen eger şol taýda bir näsazlyk bir söz aýdaýsaň ýa bir gaharyň öňüne geçirip bir sözi diýäýseň, şoň göwüni gaty yaralanýar-da. Şol näçe zat etseňem şol bir görýämiň döwlün aýnany ýygyna şonu birikdirip bolmaýar. Edil şol adamyň ýüregim aýny ýalyp aýdylýar-da, şol hiç wagt feýik tutmaýar-da. Şoň üçin şahyr aýdýar, gortugymda goýup giden gysgagyň inni bilýän ýüregimi gyzagany. Hiç wagt adamlara bir yarama söz aýtmalýarlygy barady, ünlülýärdi. Gadim döwürlerde diýär-de bir şoň bir kiçirek riwayaty bar. Bir baý adam diýär özüniň ýanynaky ýollaşlar bilen awaşkara çykypdyr diýär-de. Onuň diýär aňyrdan ýaşy bir goça gelýär diýär-de, eline de küýdesi diýär. Onuň aýtýar baý adam aýtýar, agam diýär, bu küýdäňi eliň alyp tenniýe barýan diýenne bir ýaşly adam aýtýar, biziň diýär bir oýumyzda kak bar diýär. Şo kakmyzyň diýär bir şeýle bir suw süýji diýär. Men şonu näçe diýär dadyrmany getirýän şoň süýjiligini diýär. Onuň bir baý adam oň eline küýdesinden alyp içýärdi, hem ýanlaryna ýollaşlaryna da berýär. Bu suw eýem köprek durup durdy, birazjyk zaýlanjak bolupdyr, şorlanjak bolupdyr. Onda da bu baý adam ýüzün çykman mundan dadyk görýär-de. Siziň diýär suwuňyz gaty gowy ekendiýär. Bu suw diýär şeýle arasynda diýär bir adama ýakymly ekendiýär. Onuň bir şey diýip ýaşlygyny uğradyýar bolen, onuň ýanynaky ýollaşlar aýdýar. Diýär baýaga diýär, oň suw diýär islenipdir, ajapdyr diýär, şorlanypdyr diýär. Onu hem üçin onu siz gowy diýdiňiz diýär. Onuň diýär siz gidiberiň diýdiňiz oňa diýär. Onu ol baý adam aýtdy, şu wagt diýär, men oňa diýär, şol siziň suwuňyz şorlapdyr ýa ajapdyr diýen bolsam diýär, ol adam diýär, gör nirelerden maňa şu suwun dadyrmany getirýär diýär. On göwüni galyp diýär, on göwüni ýykylmazmy diýär. Adamyň göwüni ýykmak aňsat diýär, emma şonu galdyrmak gaty kynnyr diýip şol baý adam ýanynaky ýollaşlaryna aýdýar. Bir onuň ýene de gidiberýär bolup bir taýhana adamyň üstünden barýar. Bir salamlaşýar, "Töweleme" diýär, "Ekiniňiz bol bolsun" diýär bu baý adam oňa. Olam men sizi hoş gördüm diýär. "Gelin" diýär, "Men ekinimden dadyk görüň" diýip şoň eline 3 tane hyýar berýär. Bu baý adamyň bu hyýarlary alýada iýä bolan şeýle aç diýär-de hyýarlar. Şonu da şol ýüzün çytman iýä şo. Onuň iýä da siziň diýär gaty gowy diýär ekiniňiz bar eken. Siziň diýär ekiniňiz şeýle diýär bol bolsun, bitginli bolsun diýär. Siziň diýär eklenjiňiz şu diýip müň ýanyndan köp sag bolsun aýdýar da baý adam gitdiýär. Sen näme üçin bize dadyrman diýip köýüň iýdiňi diýär ýanynaky ýollaşlary. Onuň aýdýar ol baý, men eger şon size dadyran bolsam diýär, sizem şoň ajyzdygyny bilip diýär, ol adama iştirerdiňiz diýär. Onuň ol adam şeýle bir gynanyp diýär, özüniň diýär eden diýär, şoň ýalyk azabyna diýär gaty gynanardy diýär. Oň üçin men size dadyrman, ajym bolsa şonu men özüm idim, şu ýaşlygyň göwüni ýykylmasyn diýär. Aýdýan sözlerini oýlanyp aýdanyna hiç wagt ol bir-biriň göwüni deyip bolmaýar-da. Şol göwüni deýilen wagt diýär bir adama bir aýdylmasy söz aýdylan wagty ol gaty göwüni ýykýar-da. Näme özüňden uly bolsun, kiçi bolsun, şol sen çağı bolsaňam şoňa bir ýakma söz aýtsaň şu çağaň ýüreginden çykanat-da. Häzir kimdir birine gahar edip şoň
edişine göre anha meňem taňa diýişim şeýle diýip oňa gapma garşylyk sözleri beýan edibersek onu ýa bu taýda gahar gada patam mewjurya. Ýani akıl alan bir sözünde berilip geçenler kimdir bir ýerine gahar edip zäher içip soňra bolsa diýe başga adamyň diýe helak bolmagyna garaşan ýardatdyr diýe. Şoň üçin hem gahary ýutmak adamlaryň esaty özüne akıl paýgasy bilen beýan edilen sözler bolup durýar. Hatda ki adam bilen aýyň dostlugyna bar ýa-da şoňa sözleri yerine ýa-sözleri beýan etmeli bolýar. Küýde ustady öz talipleri bilen şeýler odan küýden ýatatdy. Indi taliplerin arasynda da täze öwrenji bir talip şol ýany halipatynyň ýanyna küýde ýataman öwrenmäne gelýär. Halipa küýden ýasady, soňdan onu peşde bişirdi diýe şeýler odan täzin küýde çykdy diýe. Bulam täze gelen okuwçysyny şunu alla bar plan yerde goý diýdi diýe ýanka ýumyş tapşyrdy. Täze gelen okuwçylarym diýe şonu gidip barýaka diýe taýtewet bilen ilinen gaçyryp döwdi diýe. Buňa okuwçylar şeýler gynandy diýe ýöne halipa bu ýagdaýa kän bir gynanmatda diýe ýene täzeden ýaşur küýden ýatamany başlady diýe. Ine ikinjiye degem diýe küýde diýe şeýler owadan halla diýe öňkü ýaly küýde diýe ýene de ýasady diýe soň peşde düşürdi diýe ýene de şonu şol öňkü okuwçyna täze gelen okuwçyna aýtdy diýe al şu küýdäni ýene de plan ýerde goý diýe okuwçylaryň ählisi halipan bu geçene gedegem şunu ýaly küýdän diýdi inni häzir ýene de berseň bu döwämesin iň otmena kedeýin diýip de okuwçylar tetlendi diýe. Halipatam Yanka ýene de diýe şo täze gelen okuwçy diýe ýumuşyny tapşyrdy diýe beýlek okuwçylaryň ýanyna çagyryp aýtdy diýe eger de diýe men häzir diýe muňa ananmaçylyk etsem diýe bu hiç wagtam diýe geljekde küýdegär bolup geçmek özüne anamy gaçar diýdi diýe. Şoň üçin hem adamda anam diýilýän zat iň güýçli zat bolýar şol anam bolsa diňe ýaşy sözler bilen gazanmaly bolýar. Bir daýda seberjek enneki sualymyz arymly arylmaz. Bu sualy ile işlermeden pikirde kan. Türkmenlerde şeýle bir atalar sözü var, arymly arylmaz. Oňa men şeýle düşünýän, ýagny türkmen halky her bir zada ýetenne ýa her bir zadyň başlangyjynda milli däpde surlanmaz, arymlanmaz bilen başlaýar. Näme mysal edip ýagny täze gelen geliniň ýagny düşen ojagynyň bosagasyndan sagaýagynyň ätlemegi, ol bolsa ýagny şu ojagy girip gitsin, şu ojagy ırskal döwlet bilen gelsin diýen manida arym edilýär. Şeýle de ýene de bir şeýler bir ýagny däpde surlanmaz, arymlanmaz wada bir täze döwlen çağa, ýagny birinji diýişi çykanda onuň üstünden bir akça patraklaryň seçilmegi, bu bolsa ýagny onuň diýişiniň ak patraklar ýalak düzülüp gitsin diýen manida edilýär. Ine şu atalar sözü men düşünüşüm şeýler. Arymly arylmaz diýen bu atalar sözümiz buň gaty manysy aňyrdan hem uly bolýar. Bu arym diýilmek zat buna sen ýola çyk, ýa bir gelinedin, ýa bir öýdükjek bol, ýa bir sen uly bir binaň düýbin tut, şuňa hükman bizim ata-babalarymyzdan gelýän arymlanmady, däplenmedi ýola goýýarlar-da şol bir dany kişilerden, bir uly ulamalardan şol ses soraýarlar. Baýlygymyz bolan gallamydy ekmek üçin bizim hemişe ýaşullarymyzy maslahat salyp şolary öňden ýöredip şolary tohum ýeretip durýar. Beýem görýän iýem şol arymyň şol hemde bir adamlara goýulýan hormatyň biri bolup durýar-da. Şol arymly arylmaz diýip şol bir hakyky bir bolup geçende bir sahip Cemal diýilen daýdan bir 3-4 tane gelini bar ekeni. Bularyň köpüsiniň çagasy bolup durdy, bir uly geliniň çagasy bolmaýan ekeni. Görgül şoňa gyýylyp, gynanyp gelini hemme bir lukmanlara görkezip hemme etmeldatlar edip duran bolan şol 5-6 ýyllar şo geliniň bäbegi bolmaýan ekenne. Bu gelin her görünne şol bäbekliğini görünne kimsinýänligini şo gaýny neti bilip yürekleri gıyım bolýan ekenne.
Şol owada bir Uraz Cemal ine dip bir gün şu takip Cemal aydan ýanyna oturmany gelýär bolşul bäbe bolmaýan gelini muňa çay çörek berýärdi, salamlaşyp çykyp gidýär bolyn. Wagt diýär men niýe şu gelinçi görümdi diýär men şeýle ýüreklerim gylýar da dip şol Uraz Cemal ine şu takip Cemal aydan ýanyna gürrüňe diýär. Sen niýe bir ırm edip diýär Anha diye bizim her yıllıya Novruz bayramı yetip gelýär diye. Sen her yıllıya rahmetde diye şol Äşe Fatmanyň aşy bolan semini bisirdi diye. Sen ýylyny paýla diye. Şonu diye ýylynyň diye dilegi diye kabul bolar diye. Onuň bir sahip Cemal'da bir inen aýdany edip semini bisirmem şu gelinlerine paylatıp, şol dilek edip, şol gelinimin emir bäbe bolsun deyip ırmet diýdi şo Sahip Cemal'da. Onuň 5 ýyl geçen soň bu geliniň oğulçugy bolýar. Anançy etmän şonu sen gidip barýakan ay borla deyip şu etjegişiň bir maslahat etmän ýa bir giňeşmän şol gidiberseň şol bitmese ýem sen ýüregiňe derrew galip bolýar da men şol ululaň maslahatyny almadym, şolardan hiç il maslahat soramadym diýip sen ýem ýüregiňe şo gelýär da magtymyl şol hemişe şol uly bilen maslahatlaşsaň bir kän bir ýalňyşmalygyň mümkin diýänne. Şoň üçin şo ırym diýilen zat biziň ol adam düreli bäri gelýär da. Beýle sebejek enki sowalymyz akylly haýra hemradyr, akmak şere. Bu sowal ýeşlerimi däl pikirdeka. Akylly haýra hemra, akmak şere diýen atalar sözi gaty giň manyda aýdylan sözleriň biri garaplaýan şu akyl adamyň dosty. Akıl adamı hiç wagt bewafalyk etmeýän dost, kuturmayan baýlyk. Akıl mydama adamy danalyga, akyllyga, kämillige eltýän ajaýyp zat. Şu atalar sözünde akylly adam bir haýyrly, döwletli işleriň başy başlananda ýedi ölçäp bir kezipdir. Hem şol edýän tutýan tutumlarynyň işleriniň netijesine ünsöpdir. Akmak adam onuň tersine edýän işiniň netijesine göz ýetirmäni ol öz akly bilen bolupdyr. Ahyrynda bolsa şol eden işiniň netijesi haýyrsyz bolupdyr. İşiniň elbet bolalygy üçin gahar gelip urşa dawa jenjeli getirýär. Bu bolsa ata-babalarymyzyň akylly haýra hemra, akmak şere diýen atalar sözümiz şeýdip hakykatda öwrülýär-de döreberýär. Türkmenlerde şeýle bir atalar sözü bar. Akylly haýra hemradyr, akmak şere. Ene bu atalar sözü şeýlerek düşünýän, ýagny bir adam daş töweregindäki dost ýarlaryny, şeýlede dogan garnaşlaryny özüniň bir syýla hormaty bilen, şeýlede oňa goýan sarpasy bilen, ýagşylygy bilen elmi dama özüni bir akylly tarapdan görkezýär. Onuň halk arasynda, il arasynda adabraýan beýige galýar. Akmak adam bolsa bu ýagny daş töweregindäki adamlaryň ýekece sözünden, ýekece hereketinden bir onuň many urlap, diňe bir şeriň gapdalyna bolýanlygyny düşündürilýär. Men şu atalar sözünde düşünşüm şeýlerek. Akıllı adamlar hiç wagtken ýalňyşmadak bolýar-da. Şol hemişe bir halkyň gowy tarapyny gözläp ýa bir adaşan adama gowy maslahatlar berip, ýol görkezip, ýa bir her bir adam bolsun, sen şoň gowy tarapyna seretmeli. Erwet tarapyna seretip, oň erwedini ýüzüne basmaly, şol gowluk bilen şoňa düşündirmeli, şoň etýän hereketlerini. Akyllarlar bir sözünde öýläp etýär. Siz adamyň diýe gün düşýän tarapyna serediň diýe, gölegol tarapyny oň özi görberdiň. Şu bir zamanlarda diye bir hükümdar adam Awuşkara çykýardy. Onuň Awuşkara çykýar bolyn bir gidip barýarmyň öňünden bir odun ýok gelýän bir goja çykýarda ýürep ordan gelýärdi ýa-da garra adam.
Onun bir dengetine bariyada bir yaşlı bilen talamlaşya ediye yanına da ödünün dosyarları var. Ol hükümdar adam ağam diye sen vaktına ikmedin mi diye. Ona bu kocayt ya olya vaktına iktim ol on il orkıttı diye. Tasam bilen arang ne hilip soranna koca onu tasam diye yakınma geldi diye. Yaşlı diye ikin neçe oldu diye de onlar diye ikim 3 oldu diye. Dostlarım bilen arang ne hilliye. Dostlarım bana düşman oldu diye. Şey deyip onun bir mın eline epeselce pul ver gidiye bir. Onun bunun yanına ki yoldaşlara diye sen niye şol adama diye nem için şu soğanlar için niye siz ona bir giden niye serpay soğud ettiniz diye de ay on hükmedin niye siz son görürsünüz diye. Ahiray diye yaşlılar diye birin soruğumun diye cevaplar niye siz bana 3 gün diye aydıp verin diye. Yanına ki adamların bir hiç cevap tapıp bilen aklarda. Ahiram şol en son kuni şol kocan yanına var yalarda. Şon sorularının cevabını aytmasanız bidin diye işimi yaman kıyınlaştı diye de. Onun o yaşılay diye min niye size aydıp vereyim niye olmana diye soru verdi diye siz yung ikmenmediniz diye hasılını almadınız mı diye olun. Men ona diye hasılını iyi orkıttı diyenin sebebi diye men oğlum yoktu, gıydılarım vardı diye. Gıydılarım kişi maskalası onu durmuşa çıkarıp koyverdim diye. Tas bilen aran ne hil diyenini sen gözün uzaktan görüyemi deyip soradı diye. Onu men gözüm uzaktan görünek yakınakinem doğrudan saygarayan deydim diye. Onun ol 2-3 olma diyenini diye men iki ayağım vardı, inni elime hasarlım, dostlarım yok mu diyenine, dostlarım düşman oldu diyenim diye, cevap olsa diye men diye, ün naharları iyip biledim diye, inni olsa diye, şu naharları men iyip bilemek dişlim yok diye, olar bana düşman oldu, men doğrudan diye, yiyecek çürüğümü çiğneviyen doğrudan deyip, şol koca öğünü, verilen soruların cevaplarını aytıp beriyen. Şol akıllı olmak, her bir sözünü oylanışıp aytmak, iyem şu tayda bir teyin, hasam bir artık maslığını, akılın bir büyüktüğünü görkediye de, qoğu rivayetlerin üstüne durup geçtik, tımsalların üstüne durup geçtik. Şunyalı ki çağırıp, şeyle gipleşik kurnağınıza men öz enerjimden köp sağ olsun aydiyan hemişe işleriniz rıvat olsun, canınız sağ olsun. Şunyalı ki gipleşikler kurnamağa yol açan mehriban arkadağımıza köp sağ olsun aydiyan canı sağ olsun, ömrü uzak olsun, iyi yurt bekvidli ediyen işler hemişe rıvat olsun. Sağ olun bir dayda artı olunuz hatıl olsun. Akıllarlar sözünü belliyer. Sizin gayta alıp bilecek mi yakında soğutlarınızın biri kitaptır diye. Son için sizin kitaplar bilen iş çalışan nabide seyretiyen tomoşaşlarımızın biliyor yani tayla avalan hünerinizi hemişe üstünlüklen hemra olmanı ardı gösteriyat ketmeden Kemal Tapın kahraman arkadağımızın tayetinde görünmüdüm, eşlenmüdüm toydan olsun. Sağ olun. Hormatly adamlar, bizning suhbatdoshimiz Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň uly muallimi, Türkmenistanyň at kazanan artisti Agymrat Tagtyp. Agymrat muallim gepleşigimize hoş gördük. Atalar sözleriň hamir maýasy diýip suhbatymyza başlaýarly. Türkmen halk töreziligi özüniň görnüşi boýunça bir darag tameň diýer. Inha onuň süňünde ertekler, onuň epik eserler, lirik eserler, şöhriyet, iň kiçik görnüşem edebiýat ulgumyna atalar sözi hemde nakallar diýip atlandyrylýar. Emma bularyň özüniň sol göwrümniň kişiligine seretmeden atalar sözüniň nakallaryň berýän many mazmuny dünýäň giňişligi ýaly ören baý
Onu ehli ulumda sözlüş medeniyetinde de edebiyatta da ya olmasa da bir adamlar yazıcılık, dörözcülük işiyle mesul bolyan olsa dörözcülüğün ehli ulumuna atalar sözünü, nakıllar sözünü ulanmak mümkün. Sebebi onların beriyan manı mazmunu adamlar hakkında da, TV'ye hakkında da, bağırlığımız hakkında da, vatanımız hakkında da adamın edip ikramlı, ahlaklı, bolmaklı hakkında da onların şu gövrümünün kişiliğine seyretmeden atalar sözü, nakıllar sözü özlerinin manı mazmunu boyunca elem genişliğine dingdi hata etmek olur. Katol. Şonuň üçin hem atyda köp manynyň barlygy sebäpli atalar sözleri hem çalt ýadynda galar hem bir näçe many bilen adamyň içki dünýäsine täsirini ýetirýär. Aglat mol size berjek ilkinji sowalymyz Arýewanky Gülistan, Görewanky Çölistan. Bu sowala söz pikirini beýan etmeden oňurtup bu sowaly ýyleşlerimize goýulyň, ýyleşlerimiz näle pikirde kan? Arýewanky Gülistan, Görewanky Çölistan. Bu atalar sözde şeýlerak düşünýän, ýagny bir ýagşy adam, daş döwründäki adamlara ýagşylyk goluny uzatyp, elinden gelen kömegini edip bilse, şeýlede ol iň bolmanda bir ýagşylyk sözüni aýdyp, onuň ruhuny beýgeljek hereketler edenne de bu ýagny daş döwründäki adamlaryň ruhuny şatlandyrýar, ruhuny beýgeltýär. Şonu ýagny şu ýagşylyk sözüni aýtýan adamy, ýa bolmasa ýagşylyk goluny uzatýan adamyň durmuşyna, durmuş ýoluna da özüne şeýle adamlaryň gawat geljekdigini, şeýle degem durmuşynyň bir Gülistan lälezary öwriljekdigini aýdylýar. Görewanky Çölistan olanda bu ýagny bir adam daş döwründäki adamlara öz elinden geläjek kömegini etmeýänligi şeýle de bir adam ýekece beýiklik kazananady ýa bir zady ýetenne de şoňa dözmezçilik etýänligi şeýle eden halatynda bolsa, onuň öz durmuşyna da şeýle adamdan gawat geljekdigi, şeýle degem öz durmuş ýolunyň hem kynçylykda boljakdygy diýip düşünýän. Arif diýmekliň özü akyllar, dana adam, ilmli adam manyny berýär. Görew hem adamlar insaniýetine düşünükler. Inha arif adam, ilmli adam, dana adam özleriň akyl husy bilen, ilm bilen töwrüde, barlyga, tebigata, özüniň dost ýaryna, dogun arnasyna, ýa-ni perzentlerine akyl paýhas berip, olar bir geljekde bir ýa-ni watany wepaly, akyl husy ýerine bir edermen goç ýigit ýa bolmasa da bir edepli, bir gyýy jowan edip ýetişdirmeklik. Ilmli adam özüniň her basjak ädimini ýedölçäp bir kesýär. Ol ýalňyşmadak bolýar. Arif adam köp okuýar, ilm dünýäsi bilen mesul bolýar. Men şu arada bir medeniýet ozaklarynyň iň irileriniň gadimetde biri bolan könürgen şu arada bir rawat görüňeräň, gysgaran. Bu yerde Ali Reyhan Biruni, İbn Sina, ya olmasa da Al-Harazmi, Omar Hayyam ýaly güýçli alimler zähmet çekip özlerinden bir näçe ilmi miraslar galan. Şeýle alimleriň biri hem Necmettin Kubra hasaplanýar. Şol bir kitapda riwayatda okudum, Necmettin Kubranyň köli bolupdyr diýip. Şu göýüň dokunup duran mawy köl Bine emeğe gerek kadiyenler sol tımtalla gurrun verirler, sol gıysarak rivayette Necmettin Kubra öz dövrünün ılımlı bilimli adamı bolon son onun yanına şu ılım bilen İsa'lsayan Al-Harazmi yali İbn Sina yali ya Mahmud Zamakhşari yali alimler gelip hemisi ılmi taglimletler hakkında yani cedeller ederekenler, fühvetler ederekenler umman şu medeniyeti dünyanı östürmekliğin yani şu ağırlı meselelerini söylüyordu, cedelettirler. Sonra Necmettin Kubra özünün ılım boyunca kamil derece yeten son alimlerin gengesi bilen ol sol irşat berici sözüm, irşat sözü yani icaza kılıcı, ruhat berici diyen maniler anladıya da sol yazılan teza ilmi iş olsa, taglimat olsa solları kitap edip çıkarmaklığa icaza veriyen eken, sonu vizifet eken. Sol dövrde Ürgünç'te özünün malı mülkü bilen bir şeyle bir bayi adam dövrdes Necmettin Kubra bilen yaşaptır. Onu alanmay toğsan niyelerde. Ol bu alimlerinin şöhratının yerin damarlarının ehli yerini yayrasına öz yanından
bir bahilçilik edip, görüpçilik edip, näme üçin buların atlaryň ýerin üzüniň ähli damarlaryna ýaýrap, menki ýaýramarlar, men näme bulardan şanym, şöhratym pesmi diýip özüniň şu baýlygyna, arsal döwletine, maly, mülküne buýsanýan ekeni. Son günleriň birinde Arap ýurtlaryndan bir ilmli adam gelýärdi, ýanky Necmetdin Kubran sorýardy, soň salgysyny berip, "Beýim öz ýandan sen Necmetdin Kubran nerden tanıýan?" diýip ola ýanky baý adam ýanky gelenden sorýar bolan Necmetdin Kubranyň eden işleri ýeriň ähli damarlaryna ýaýrady. Meniň eden işlerini okap bilýän özüni görem okdiýar bol. Bahilçilik edip soň öz oturan ýerine diginem aýtmanmyn görkezmen uğratyp göberýärdi. Soň menim diýe elbetde diýe şu Necmetdin Kubran kitap yazıp bilmen mi diýärdi. Ýanky özü şol başdan geçirenlerini akılın yetisinden ýazýar. Adaşyna da altın jedwer aýlap ýanky kitabı bezäp Necmetdin Kubranyň ýanyna getirýär. Inha diýär menim täze kitap ýazdym, okap göräýäňiz diýip. Beýim bolýar goýup gitdi, 2 gün wagtdanam aýlanýar. O gelýär bolan ondan nähili men kitabymyzda tanışdyňyzmy diýär bol, tanışdym, ýöne gynansa many mazmuny ýok diýärdi. Käýerler nädýäs ol kitaplardan göçürdim diýär. Beýim muňa gaty erwet bolýar, bozulup bir nähil bolýar diýär bolan. Egerde men söz diýän sözlemi ananmaýan bolsaňyz ýör hazam any keskitlap bolýan bir yer var, şo yörük barık görülýär. Sol Kubranyň köölü diýen ýankysy riwayat indi soň asl mantygy gelip çykýardy şo ýerde. Sol köölü Necmetdin Kubra ilmi taglimatlar getiren işleri ýanky suw berýän ekeni. Agram bolan işler suwun düýmüne gidýän ekeni. Eger agramsyz bolsa da suwun ýüzüne gaýyp berýän ekeni. Ýanky baý adamyň ýazan işi suwun ýüzüne gaýyp berdi. Ondan Necmetdin Kubra ýanky bir kitap ýanyna mysal getirýärdi. Olam Ibn Sinanyň Tewipçiligiň kanuny diýen kitabynyň 1-nji jildi. Inamun berýär ol ýeriň ýanky suwuna sana çümük gidýär. İkinci kitabım suwun ýüzüne gaýyp ber. Inha sen nemeň diýär ýanky gelen netijeme gelmesen suwuňamaýdy, suwuň ödemaýdy. Tura haýt kitabyň agyrdygyny, ýeňilligini. Şol ondan öz bahil baý öz ýanyndan ýanky şöhraty bir ansat şöhraty gazanyp bolmaýanlygyny dogrudanam syn ilmiň, syn ýanky zähmetiň agyr ýanky zähmet talap edýänini, giýje günlük bir çekilýän zähmet talap edýänligini öz ýanyndan bilip, soň dawalaşman öz uğruna gidiberýär. Görüp adam öz der çekip beýlekilen üstünliklerini görüp bilmän öz der çekip ýörün bolýar ol. Şoň üçin onuň işiniň soňuna düşmeýänligi ýa paşmaýanlygy bir tebii ýagdaýda bolup durýardy. Sebäbi onuň kalbyna arasaçylyk ýok. Haýsy bir adamyň ýan kämil derejä ýeten bolsa, soňa bahilçilik edýän bolsa, oň özü beýik Taňry tarapyndan eýen dert berilen, ol dert çekip ýören adam bolýar. Gattory. Amratmam size verecek indiki sualımı akıl ilmin xaridari. Bu sual ile işlermeden fikirdakan. İnsan akıl paygat bilen madama ilmin bilimin gözleginde bolýar. İnsan ilmli bolmak bilen özüniň dünýä garaşyny gözelleşdirip akylyny goýaltýar. Akyl bilen ilim bir-biriniň içinden ers argaç bolup geçer. Akyl ilmin xaridari diýilmeň özü ilimli, bilimli bolan dünýä garaşy giň akylly wasly ýaşlarmady ýol görkezýän ajaýyp jümledir. Şu atalar sözüne düşünjüm seýleräk. Ilmiň berýänligi dogrudan adamlaryň beýnisiniň akylyna bagly. Inha Ibn Sina ýaly, Al-Harazmi ýaly, ya olmasa da Abu Reyhan Biruni ýaly ediz toprağımızda zähmet çeken alimlaryň mirasy bize galy. İbn Sinanyň Tewipçiligiň kanuny adly 5 jilden ibarat kitaby häzirki döwürde ediz watanymyzda da öwrenilýär, Ýewropanyň öňün döwletlerine öwrenilýär. Inni Ibn Sina baran ýerinde şol şägirt ýetişdirer ekeni. Şol şägirdi bilen ýanky dermanlyk ösümliklerden şol insanyň hem ähri maddi taýdan bejermek üçin hem ruh taýdan bejermek üçin şol dermanlyk ösümliklerini ulanar eken. İbn Sinanyň şöhraty ýeriň ähli damaryna ýaýrýar. Özüm belli bir ýurtda da şu işleýänem bolsa Ibn Sina şu ilmi saparlary häzirki döwrümizde ýaly ilmi saparlar ol gadimetde de bolupdyr.
yolu nisapır şehrin üstünden düşüyor da sol yerde özü yalı bir akıllar, özü yalı ilmdar adamın bardığını biliyor. Ol adamın adı Abu Seyyid Mehneyni diye. İbn Sina'nın hem yanına özünün şagirdleri var. Abu Seyyid Mehneyni'nin hem özünün yanına şagirdleri var. Bunun sohbetleştiklerini şagirdlerin dinlep oturuyor diye. Sol dövrün cemiyetini östürmekteki ilmin ornu diyen yalı bir temadan ilmi taglimat gidiyor olun. Bir bilen gadasıp seyle söhbetler var gadas ya olun. Birinin aydanını beyleklik tasdiklap bular hayran alıp ödara hemen söhbet oluyor, hemen cedel oluyor. Ondan sonra sabır takat bilen oturan şagirdlerim dinlep oturuyor. İki tarafından ahirine söhbetleşti gatı uzağa çek ya da onun ahirine tamamlanına yankı Abu Seyyid Mehneyni'nin şagirdleri diye siz diye bir hayrinizin yengenini düşünmedim diye bir kim yendi bir sohbette bir cedelle diye olun. Sonra Abu Seyyid Mehneyni aydiyar men göz yetiriyen zatlamı İbn Sina bilye diye. Ondan sonra İbn Sina'nın şagirdleri hayran alıp biz edelim bu kayık tarafının yengenliğine akıl satman olamsa sonra veriyor. Onun şagirdlerim. Sonra İbn Sina'da Abu Seyyid Mehneyni hakkında şeyle parasatlı cümleydi. Men bilyen zatlamı ol göz yetiriyor diye de. İnha sol akılın, ilmin bir ayaktaş gidip akıllılığın cemiyetimizi dünyanı üstürmekteki ornu hakta iki tane alimın, iki tane dananın, iki tane akılların sohbetleştiğini görmek oluyor, diyecek oluyor. Ilim akıllan demalar de. Demek ilim akıllan demal bilýän bolsa ilki bilen şol ilimli bolmak üçin hem hükmany ýagdaýda birinji batgançak akıl derur bolupdyr. Amrat morum size berjek enneki sualymyz watanyň tüstösü ýat ýylyň odundan ýaşy. Bu sual ile işlerim näl pikirde kan? Vatanın tüstösü ya dilim odundan ýagşy atylnakyla şeýleräk düşünýärin. Iň gowy asylly ýörelgeler vatanın beýgelmeginiň hatirasyna amal edilýändir. Vatanın goragy bolsa mukaddesligiň goragydyr. Gymmatly eserlerimizden biri Görogly Şadesanyň mysal alsak, onda Görogly begiň atasy Jygaly beg özüniň ogluna şeýle öwüt nesihatlary beripdir. Ýalňyz balam algyn pendim, ýurduňy terk edici bolma, özüňden gaýry namardyň minnetini çekici bolma diýmek bilen watan üçin janyň bermäge de taýýar bolmaklygy ündäk geçipdir. Watanyň tüstösü ýa diýilen odundan ýagsy. Şu atalar sözüne düşünjüm seýle. Watandan edid, watandan mukaddes, gaýry toprağyň ýokdugyny aýdýar. Bu watanyň bir gysym topragyny ýekeje çöpüň öze ýurdun altyn kömüşinden ziýatdyr. Ýa diýillerde saat dolanyndan öz ýylyňdan geda bol diýilen atalar sözüne baglanşdyrasyn melýär. Goý bagtyar watanmadan dowamaty dowammasyn. Şu göwek anmadan ene toprağymyň gözümden göreji başymyň täjidir. Watanyň tüstösi ýat ýylyň odundan ýagşy. Bizim ähli barlygymyzyň, dünýä gelenligimiziň many mazmuny diýip düşünýän mene. Sebäbi watandan beýik mukaddeslik men pikirimçe ýeriň üzerinde ýok. Şonuň üçin inha bizim nusgowy şahirlerimiz, gönlün nusgowy şahirleriň kerwanbaşçysy bolan şeýle çylşymly 18-nji asyrda gözsizleriň gözü iýdim, dilsizleriň dili iýdim diýip öz iýleşlerini ruhy taýdan himayet bolan, söýgüt bolan maltymly Prag hakdaky bizim döwrümizde gelip eten rowayatlarda da watan mukaddeslik hakynda söhbet açylýar. Ähli ulgamlar bilen deň derejede medeniýetimizde, sunnatumyzda ulus harpa goýan, hormat goýan şeýlede türkmen halk dörejiňi edebi hem de medeni mirasymyzda ilmi derejede öwrenmekligi giň ýol açan kahraman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, belent başy aman bolsun. Mundan meýläge mehriban halkymyzy has eşiretli ajaýyp günlerde ýaşatmak üçin giýje günlükde çekýän rahmetleriniň diňe rowaşlyklary beslenmegini arzu edýän.
Tawolun amrat molum ardulun tatul olsun. Sizin molumçylyk käriňizde üstünlükleň hemra bolmagyny ardy ötýär. Çünki şahir aýdýar molum tenni gozalat tenen ilham alýar bütün adamlar diýär. Alpar ýani işiňizde üstünlükler hemra bolsun sizin ilim bilim hünär öwredýän ýaşlaryňyzyň mukaddef watanymyzda gahryman arkadagymyzda bepaly ýaşlar bolup ýetişmän ardy ötýär. Hormatly prezidentimiziň taýatynda görünmedem, eşdenmedem toýdan bolsun. Tawolun. Sağ olun. Atalar söz gepleşigimizden himayetkäri Awraýly Mebel Hususy Kärhanasy. Biz Awraýly Mebel Hususy Kärhanasynyň işgärlerini hemişe durmuşlaryna üstünlükleň hemra bolmagyny arzu etýär. Watandaşlar gepleşigimizden ahirine size dünýädäki ähli gowluklaryň imtihan kalbandan çykan mehr muhabbet sözleriň ähletden size hemra bolmagyny arzu etýär. Türkmen halkyny toýly günlerde ýaşadýan döwlet adam düşündirdiň şygarasyna Türkmen halkyny gelejegi anamlar barýan gahryman arkadagymyzyň janynyň tag alp barýan işleriniň hemişe rowat bolmagyny arzulap bizim bilen hoşlaşýar. Hoşda bolun.